Esselamu Aleyküm, hormatly dostlar we tanış bilişler. Dünyanın haýsy künjeginde bolsaňyz hemmeňize ýakyn salam aýtýan. Nerede işläp beren bolsaňyz, okap beren bolsaňyz, işi dertte bolsaňyz, dürli ýagdaýlarda bolsaňyz hemmeňize ýakyn salam aýtýan. Hemmeňize jan saglyk we işleňizde, okuwlaryňyzda, dersleriňizde isinlik arzu etýän. Her bir türkmeniň gapsynda toy bolsun diýişi ýaly menem mudam toy arzu etýän. Toy tamaşa wata türkmeniň gapsynda has ola amatsızat, gawzat, oňa ýeterlik zat ýok. Her bir adam arzu bilen ýaşaýar, umyt bilen ýaşaýar. Şol men öz gezegimde Kanada Türkmenleriň biri bolup fokus adında Türkmen ilimi adına Facebook'um var ve şonun ýalam YouTube'um var. Şo YouTube'un üstüne arkasy bilen Türkmenistan Ata Watanymyň beýik prezidenti hormatly Gurbanuly Berkarar ýetip gelýän doglan gününe kutlasyn berýär. Oňa jan saglyk we ýurtda parahat alyp barşyny tüýs ýürekden gorlaýan we biýsanýan. Hormatly Gurbanuly Berkarar sizin kakaňyz Mätguliýewiç ikinji jahan urşunda öz wezifesini ýerine ýetirdi. Watany gorady. Birinde olan dostlary, tanışlary, bişleri, watandaşlary jany watan üçin fida etdiler. Bu umada sizin gedeňiz watany diýsen tüýs ýürekden parahatçylykly alyp barýaňyz, halkymyz diýsen gowanýar, büýsanýar. Elbette doğru bir kıyınçlıkları var, işsizlikten, kâr ýagdaýlardan inşallah. Häzir men eşden habarlama çelle, habarlam boyunca inşallah nesip etse Türkmenistan'ın gazi, nefti, Orsiýada, ondan sonra Awganistan'ı süren, Pakistan'ı süren, Indiýany süren Ýewropa çykar. Şoňam çykdyjysy ýene nesip etse öz halkymyza, ilimide miýesser eder. Ona şek yok. Hiç elle ona şöyle bolup bilmer. Biz her näsen siyasi ýurdumyzy şeýle Ata Watanymyzy parahatçylykda alyp barýanyda biýsanýar. Şonuň üçin hem ýurdun içinde alyp barýan içeri işler ministrliklerine, daşary ýurt ministrliklerine, daşary ýurtda işläp beren ilçihanalaryňda we bizim Türkmenistan baýdamyzda bütün dünýä tanıtýar we şonuň üçin Türkmenistan halkynyň alyp barýan içki we daşka siýasatyny bütün dünýä parahatçylykly tanıtýar, oňa men gowanýan we biýsanýar. We şonuň üçin hem şeýle men öz silem boýunça size tüýs minnetdarlyk bildirýän. Onuň hem immigrasiýa gullugyna işläp berenlerine diýsen elinden gelen işler etýärler. Daşa ýurda gitmek üçin Türkmen dogallamada gelirlere, qeýdlere iş ýagdaýy üçin pasport ýagdaýlaryny göredip, olara iş ýagdaýlary gönüp berýärler. Olar men begenýän, olar daşa ýurtda işläp, Türkiýede başga ýurtlarda işläp, pul işlep, olara jaý edinýärler, dogallaryny öýärler, maşina edinýärler, ýene aýlanyp dolap öz ýurduna, iline gününe barýarlar. Oňa has gawzat. Häzirki ýagdaýda, çyrşylyk ýagdaýda her näsen alyp barýan içki we siýasatyny tüýs ýürekden gorlaýan. Oda gorlanyň sebäbi ýurdy parahatçylykda alyp barýan. Şu parahatçylyk alyp barmak üçin en çem pul çykaýjy bolýar. Oňa hiç elle şek ýok. Oňa köp çykaýjy ýa-ni. Serhetlerimi diýsen parahatly onuň komşu ýurtlar bilen dostluk elmerýäňiz has gowanýar. Şoň üçin hem öz halkymyz, öz ilim günümüz indiki meştaýda oýan suratymy Türkmen ýaşurlarymyz ikinji jahan urşunda gatnaşan adamlar bütün tüýs ýürekden gelip size gül gowşuryp otyrlar. Men oňa begenýän. Hatamyň ýerine men okan uniwersitetim bar, 5 ýyllap okuýdum. Kemaliyet Türkmenistan Ata Watanym duz çöreğini idim, kemaliyettim. Ştada öýlenim, ştada olanşam bolup, ştada ahyrda dünýäsibem Kanada bolup çekdi. Emma men Kanadada ýaşamda da ýaşatamam. Hiçten men Ata Watanymy ilimi günümi unutmak we unutmarnam. Elinden gelen işleri size ederim.
taşı yurttan bizim elimizden gelecek kömek bağırsa baş üstüne hiç ilgi çekilmek yok. Belki Kanada devletine de bizim ilçikanen, Türkmenistan'ın ilçikanesi açılsın, konsolosluğu açılsın. Belki belki bir ekonomi yağdaydan, yani siyasi yağdaydan, medeni yağdaylardan buradan faydalanıp ata vatanımıza koşayım. Canınız sağ olsun, başınız dik olsun. Bizden hem Türkmen doğullarımızda, bütün dünya Türkmen doğullarımızda, Türkiye'de yaşayan olsun, Şveysa'da, Germanya'da, Amerika'da, Antalya'da, Haysiyut'ta yaşayan olsun, hemen de selamet yani canı sağlık ve yurt parahatçılığı isteyen. Parahatçılıkta ulu zat, ona yeter zat yok. Özünüz bilişiniz yağlık, o Afganistan Türkmenlerin hası parahatçılığının kadrini bilgendirler. Ve olar 40 yıllar uğuş kan dökülüyor. Bizim Ata Watanymyzda Hudaya şükür hiç yeni kan dökülüyor, o dökülmeden. Elbette olar sizin sayenizde. Sizin alıp barayan içki ve taşkı siyasetinizde şeyler. Biz her zaman kovan yani. Şunun için ben büyütünüp bir şey Salami Kanada devletinden Toronto şehrinden size getireyim dedim. Başınız dik olsun, canınız sağ olsun, Ata Watanymyzda ilimizde, kovanımızda, ilimizde, bilimizde kovan eyleyim. Ve büyütün eyleyim. Hem ben de can sağlık ve işinizi üstünlük arzu et yani. Hoş sağ olun her için.